Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäze salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 254-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, yine sanlyca günlerden biz jemi 100.000 bolýas. Hemmejaňyzyň gollagyňyz üçin, aktiwiňiz üçin köp sag bolun. Dostlar, ýakynda habersіз kalmanyň 100.000 agdaşlaryna habersіз kalmanyň formatyny düýbünden ütgetýäs we başyndaky soundtrack saz bara, şonu täzeleliň diýäs. Ve ýurdumyzyň beatmakerlary sazanlaryna ýüzlenýäs, kimde kim öz kuýuny barlasy gelse soundtrack taýynlap biziň poçtamyza uradyň we kimiň sazy iň gowy diýip karar bersek, şoňa media tamadan 2000 manat bayrak. Yeni bir täzelik media tamanyň täze logosyny güýçli dizaynera ýasatdyk we ýakyn wagtda loganda täzeler. Dostlar, yeni bir pikiriňiz gerek. Jeytunurun alyp barýan gepleşigine inni kimi mihman edeliň, teksirlerde belläň. Kimi has ýakyndan tanasyňyz gelýär. Dostlar, bu hepde klip täzeliklerine Azat Dölmez bilen başlaýas. Biz aýrylmaly. Biz ayrılmaly, soňgyňanmaly. Gysganýan seni söýgümezi goraly. Biz ayrılmaly, soňgyňanmaly. Dostlar, ýadyňyza düşýän bolsa, ýaş talantlar diýip biziň gepleşigimiz bardy we şonda ikinji ýere eýe bolan Resul Sahatow Brian Profaydymçy boldy we ýene bir täzeje klibi Gel maňa. Gel maňa, ýakynda sen maňa ededim gel maňa, ýakynda sen maňa ededim gel maňa, ýakynda sen maňa ededim gel maňa. Indiki täzeje klip Celil Nurberdiýewden Meň çynym. Sen oyunum men çynım, gel ütgeli şun. Meni saklama sen, bilmesem hep çenim. Sen oyunum men çynım, gel ütgeli şun. Doganlar, Alym we Aman täze komediýa klip ödürläpdirler. Bu klipam diýsen prikolja bolupdyr. Söýýän diýäý. Diýäй canım diýäy, özüm diýäy, diýäy maňa diýäy, özüm diýäy, kelep kalbama bermana. Indiki täzelik Perhal Soltiýewden Unutmak kyn seni. Unutmak kıyla seni, közemeyde beyle meni, dolan ayda inni yarım. Unutmak kıyla seni, közemeyde beyle meni. Yeni bir täze klip Mekan Baýjydan Asman Ağlayan. Asman ağlaya görüp men bu halimi, senden özgür dinlemez ahızarımı, elimden al dünya men ahli barımı. Halkaýdym taýma gelýäs, Oğul Bibi Riyemowa bilen Ala Gaýşly. Sen oyunun men çynym. Bu indik sorak bolmaly. Hemmäňize assalamu alaykum mediatymy. Geçen sapar Söhbet Jumaýewiň aýdym barada beren soragynyň jogabyny ine şu agdamyz bilme başardy. Bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze sorak dostlar, şu soraklar göwnüňize ýaraýanmasa şu video like goýmagy ýatdan çykarmaň. Sorak şeýle. Jeliliň men çynym diýen aýdymyny näçe sapar men çynym diýen sözlemi ulanýar. Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, inni meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, hemmämiz Jeliliň men çynym diýen aýdymyny geçýäs we näçe sapar men çynym diýeni görýäs. Info şarjına başlaýan Söhbet Jumaýew bilen we Dony Sap uçurumlara başlap täze aýdym çykarypdyrlar. Aýdym 90-njy ýyl aýdymlaryň stiline bet. Söhbet Jumaýew we Sap hoş gal mektebim. Zordan bu göz yaşlı duyguları, seni geçti ak mektebim, süýjü günlerim, menin yaşlyk ýyllarym.
Empoş täzeligimizin yeni biri Amalia'dan çok iyi olacak. Olacak, olacak, çok iyi olacak. Olacak, olacak, güzel olacak. Olacak, olacak, çok iyi olacak. Dostlar, kimin yadına düşer? Berdi Bey'nin konsertleri men o vaat kiçidim. Yani beta diýerler. Inni Berdi Bey fit Espeter Yılgır. Durdum güven verdim, sen gülsün gelme yadirdim. Yılgır, sen yılgır. Dile geçtik ençe yolu, gelyençe sonra biz bile balalı. Endiki täzelik cover täzeligi Şahzat Gulmuradov'dan yadadım. Yadırdım eyvah, dersin yalı görünmekten. Gündüz gülüp gece gece. Yeni bir Empoş täzeligi Mekan Atayev'dan Söýýärin Gülnarym seni. Sen yaşamamı koyuz, bana sen olsan bana bir gel yitir arzuма meni. Söylerin günarım seni. Empoş täzeligimizin soňkysy Juma Murat Kasimow'dan Jos Berduş. Bir diğerlerinin yolun çıkmışım. Kalbimi hiç görmeyenler aşka düşmüşüm. İlk bakışta yanılmışım, aşık olmuşum. Sayanda kaygılarda bir duş olmuşum. Bir de aldamar. Inni gelýär iň gowran şarjygymyz Könleri ýatlar şarjygyna Laçyn Mammedowa Ejem Can. İtim can, itim can, itim can, can kelem. İtim can, itim can. Yine bir Könleri ýatlaly Sahy Dursun Garajaýewa Dönmenem. Indi dönmerim sin yara, dönmerin dünyaya, ağladım şol yara, dönmerin dönmerim sin yara, dönmerin dünyaya, ağladım şol yara, dönmerin bir de aldamar. Inni gelýär tesirleri okamal şarjymyzda ilkinç tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Üýt Göşkanty bilen çempionumuzy kazanan ýeňişi bilen gutlaýarys. Türkmen baýdagymyzy elmi dama ýeňişler bilen belentde parladyp durmagy tüý sürekden arzu etýäris. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Aymurat Hudaýberdiýew. Salam Şadiýan Jaltyn ve Meje tamam. Etken işleriňizde berekella, super, maşallah. Iň gowgorýan gepleşigimizdiň müňden biri bilen tamamyca täzelikleri. İnşallah ýakyn wagtda 100 000'a ýetersiňiz. Nesip bolsa ýakyn wagtda siziň kömegiňiz bilen ýeter gaty az galy. Gollan, like goýun, tesir ýazyn. Yeni bir tesirimiz Maksat Misli. Salam Meje tama, salam Altyn, salam Ak Kepderi studiýa. İşleriňizde üstünlük gaty gowy sanyňyz söz ýok. Döwletjan Ýaşymuradowyň diňe üstünlük ýaşyl tuğumuzy ýüze çykarýan üçin Altyn Pelwan Halmuradowyň gepleşigine soň tuwalama gaty gowy reaksiýa berdi. Kanalyňyzda tuwalama üstünlük. YouTube baýragyna gaty awaly sefel bolsa bayrak sizde. Diňe üstünlük her gedekki sanyňyzy sypdyrman tamaşa etýäris. Gaty gowy udaýçy. Malades, işleriňizde diňe üstünlük. Ýalan tesiriňiz üçin köp minnetdar. Yeni bir tesirimiz Ferhat Hydyr. Salam Meje tameşgärleri Odan Jaltyn, Jeytunur ve kamera arkasynda gaýyp gowmy dost. İşleriňizde üstünlük janyň sag. Gowy işler etýäňiz maý aýyna çenli nesip bolsa 100 000 bolun täzeliklere garaşýar. Menim pikirimçe de dostlar maý aýyna çenli biz nesip bolsa 100 000'a ýeter. Indi gelýär soňky tesirimize sapar. Altyn gaýyp faýda nädor kesilen ýerini düzeltsin. Könleri diňläliň sahypasyna geçişde näsazlyk bar. Birinjilene gaýyp montaj edenok. YouTube'un teknik näsazlygyndan bolan ýalňyşlyk, soň düzeltjek bolduk, beter boldy, soň udalyz etmedik, şeýle goýduk. Dostlar, bilişiňize görä biz gepleşigimizi Ak Kepderi studiýasynda ýaza geçirýäs we Ak Kepderi studiýa köp sag bolsun aýtgan. Dostlar, şeýlik bilen bölümmi jemleýän, indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun.
Ben qaralyp durmay çyndan. Menimi ýadýam. Menimi ýadýan, mene mihman edip biler, ýesliçesin. Näme bolman? Ço. Oy näme diýer ola? Gözüm şeyde bolam. Конечно. Gözüme düşýän bir hepde bar. Şu an gerçekten ýadadım. Giden çıkayn işten. Sen ýadanmasın. Böyle. Aýdarsan pikirlerini. Söýärin altynym sen niýe çıkarmarsyňyz? Bir duş näme diýmek? Bir duş. Näme diýipdiň o jatanor. Ay duray. Git çala durman işte. Bolle jigim bolle. 100 000 avla yetersmi kak diýen dogrymy dostlar? Şu kamera arkasına kayıp fayraling işte. Odan jaltyn. Jatanor. Birinciden kayıp montaj eden ok. Yanlışlığı däl YouTube'da bolan zat. Vahay. Bolmy? Beter bolupdyr iso. Şeýlem. Vahay. Normalim. Yoktu ya. Näme? Indi gelýär soňky testlerimde telefonum açylsyn. Näme diýdim ben? Bolly diýär. Aşra.